Ýurdumyzyň Söwda Senat Idarasyna ýagnylan täze bayramçylygy ýokary galkynşa eýe boldy. Bu ýerde guralan dawra mekdep okuwçylary uly ruhlanlyk bilen gatnaşdylar. Täze 2024-nji Pehim paýhas ummany magtumly Praga ýylynyň bayramçylyk şerefi, şadlygyň, ýurdumyzyň ähli ulardaky ösüşleriniň, hormat prezident bilen el-ýurt bähwetli işleriniň üstünlikleri besenýanynyň öz bolşy dawralanmasy. Ulardaky şadlyk täze ile bagşlanan aýdymdyr goşgulan ýerine ýetirilşi watan söýji ýaşnasyň kemale gelýän mesudy diýen. Bilim ministrligi tarapyndan jemgyýetçilik guramalarynyň gatnaşmagyna geçirilýän bayramçylyk dawralarynyň ýygydarly häsiýeti eý bolmagy, okuwçylaryň çağlaň durmuşynda ýatdan çykmajak waka öwrülýär. Olar geljegimiz bolan ýaşnasyň terbiýesine, okuwyny oňuýly täsir edýär. Dawraly çykyşlary, ýanglanan aýdymlar ýerine ýetirilen tanysylary şanly bayramçylyklaryna aýrylmaly baglanşykly boldy. Hormatly prezident bilen beýik özgörtmeleri watanymyzyň güllebesmegine, türkmen halkynyň hal ýagdaýyny gowrundyrmagy gönükdirlen düýpli özgörtmeleri dawranyň içinden erşar gaç bolup geçdi. Täze ile sowgatlarynyň gowşulmagy çağlaň şadlygyny goşulanlar. Olaňa begenji gülleýän ýurdumyzy hormatly prezident bilen bolan söýgüň alamatydyr.